E siziň ýaman sesiňiz tanyş. Gök bazarda kelle baş aýak satmyşmy ýa? Şu ýerden tutuş obzoryny alyp durýar dostlar. Aşagynda aýlanýar. Salam dostlar, ýene siz bilen Biznes Türkmenistan kanaly. Biz ýene Darganata ustanowka geldik. Şu jaýymyzda 4 sany PTZ kameramyz iki taraplaýyn sesli bir kamerada iki kamerasy bar. Birden şöyle aşağı ustanowka etdik. Hormatly müşderiler diňe gapdalynda rozetka gelýär, tok kabel bilen. Ýokarsynda bir kamera, aşagynda bir kamera. Ses hem ýazýar, iki taraplaýyn ses hem bar, datçik diýip şeýle Bir kamerasy howlusynyň içinde dakyldy. Kamerasyndan belläp geçeli, hormatly müşderiler. Kamerasy ine bir akkuratny korobkajykda goýuldy. Ine ýokarynda bir kamera, aşagynda 360 gradus aýlanyp, iki taraplaýyn ses bar, hormatly müşderiler. Bir kamerasy arka tarabyny görmek üçin şu taýa goýuldy ine. Şu ýerden tutuş obzoryny alyp durýar dostlar, aşagynda aýlanýar. Bir kamerasy müşderi bu kameramyzyň obzory tutuş kuhnýanyň içine alýar, birem postoýan alyp durýar. Iki taraplaýyn sesi bar, arkaýyn gürleşip bilýäňiz öýüňizdekiler bilen. PTZ-sini hem işledik görersiňiz. Boldy. Geplen kany? Ha. Normalny. E siziň ýaman sesiňiz tanyş. Gök bazarda kelle baş aýak satmyşmy ýa? Ha, meýli.